Salam, hormatly yurttaşlar. Bugün 22 iyun 2024 ýyl. Men şumal bir gysgaçyk maglumat ýetirenip ekrana çykyp durşum. Ol maglumatam meniň kärdeşimiz Kemine ýa-da Merdan Muhammedowyň ykbaly bilen baglanyşykly. Aýdypdyk ozal aýyň 10 merine saklanyp polis tarapyndan tutsaglygy alyp gitdiler. Şol üstünden ýazylan arzalar bilen çözülýän şäler diýip inni nesip bolsa öňümizdäki ikinji gün Türkiýede ýam şol Gurbanlyk bayramy münasibetli diň çalyşgullar tamam bolýar. Diýmek şondan soň Adalet Ministrligi beýleki gulluklarym öz işine başlaýar. Şondan soň netijesi belli bor. Soň bizim size mümkin kadar habar ýetirip durar. Inni şuň kuny näme bar? Şu arada maňa gaty kan yerden ýurdun içinden bir näçe yerden jaň etdiler. Ýurdun daşyndan onlarça jaň gelip dur. Her gün onuň ýazyp durlar, saýta ýazýarlar, kardeşlerimizden soraýarlar. Ondan ol ýanky görüpçilik edip bererlermi, garşy durarlarmy, gurrun ýaýra diýýärmişler, şolar ýalyna Paraklym bilen Halmara söýün ýalyn sözleýär, Kemine tutupdyrlar, Türkmenistany akdypdyrlar, ine şolar ýaly. Bular hem aýdan aklar diýip halkyň eme we kalbyny şolar ýaly gorkynan salýarmışlar. Videowyny ýalan, ozalym aýtdym, Kemineň jany sag, oturan ýeri gowy, iýmeti gowy, seredil düzgünleri gowy. Diňe bir şol aýraçylyk diýmesen ýa elinde internet bilen telefon bolmady diýmesen galyn zat hemmesi gowy diýip oglular bilen günne habarlaşyp dur. Ene men haýyş etdim. Aýyň 20-syna haýyş etdim, akşam ýigitlerden haýsyňyzy birinji Kemine çykdy, şondan haýyş edin, men adamdan bir hiç olmana ýarym minut, 1 minut gürlesin, öz ýagdaýy barada aýdyp bersin. Adamlarda ýa şolar ýaly bir negativ pikir ýa düşünje döremesen hanymyny tutup akdypdirler, näme diýip Farhat ýaly bir topardatyr tapýarlardan. Ýok, beýle däl, diýbinden beýle däl. Ene şoň üçin 20-syna haýyş etdim, akşam düýün, akşam maňa eýýäm şol habar geldi, Kemineň ses ýazgysy bar, ýarym minut, 30 sekund gürläpdir, şol ýeterlik, özüňiz dinlen görüň, baha berersiňiz. Şol ýerde ýene haýyş etjek adam bar ýigitlerden, hasem habardakyr, gaýrat edinde şol Kemine uğradylan karga bar, pasilka. Şonuň suratyny alyň. Ene şol pasilkada aýyň 20-syna Kemine uğradylýar, 20-ine de Kemine alypdyr şonu. Bizde iki taraplaryň gatnaşyk bar, ýigitler, zanallar, dogan garnaşlary, ejesi, jigisi, biz gülle şu otir, esasy zat janysa, keýpi kök, hemmejikler taýýarlykly, nesip bolsa ne, inni kepden soňuna Adalet Ministrligi mi, prokuror mi öz kararlaryny çykararlar diýipli, näme berilipdir, näme berilmändir. Ondan ene men arzum ene Kemine çykyp gelenden soň özü düşünürip aýdyp berer halka. Emme jikmejigin kim näme ýazypdyr, kim näme diýipdir, ol näme jogap beripdir. Ýoksam da şoň tutulan bilen ene bir topar adam öz aýbyny öz açyp eden işlerini. Olam ýüze çykýar, olam gerekdir, soň ertesi gün öz boýlaryna jenaýat işin takmak üçin. Gysgaça şuna aýdaýyn diýdim, ýurtdaşlar görüň seredin özüňize gerek netijeni çykaryn. Keminedenim hemmemize gurucu meclis agzalaryna da, Milli Halat Komitetine da, geçici hökümete de, halkymyza da, ýurtdaşlarymyza hemmejigine soran ederlere hemmejigine gazgyn salamy bar. Menim ýetirip durun oňa berden kim jaň etse, ogluluňyzy bilen. Bolýa, gysgaça şuna aýdaýdym, sag oturuň, saglykda görüşeliň. Salam, Halmara da illeşler hemmeler oňatmy. Kemine hakynda meňe aýtjaklarmy aýdyp geçdiňiz diýeýin. Menem aýdaýyn Kemine bilen düýün habarlaşdyk aýyň 20-ine. Halmara da siziň aýdyşyňyz ýaly ses ýazgysyny allyk özüne haýyş edip illeşlerimiz soraýarlar, kardeşlerimizden soraýardy. Häzir ses ýazgysyny eşitdireriz. Ondan öňem aýtjaklarym
menem aýtsam, gowy diýdi oňat ýagdaýlary. Kim zady ýok, bir internet bilen kompýuterim ýok diýmeseň, galan zatlar oňatçylyk diýär. Ondan galandam şu bayramçylyk izinleri demedenden soňra işlemler täzedenden başlar. Ýakyn günlerde aramda geler umuman. Ala dediýänler üçin, ýurtdaşlarymyz üçin, soraýanlar üçin, kardeşlerimiz üçin, hemmesi üçin ululu minnetdarlyk bildirýär. Häzir ses ýazgysyny goýaýyn şu ýerde, özüniň salamlaryny öz agdymdan eşdersiňiz. Bugün aýyň 21-i, iýleşler, men gowy çaýhanadaklar esasana. Elbetde, gaýryp durma, düşünşüm boýunça tiz wagtdan çykýan ýalym şeýler, atyrdatlara diýýärler. Hawa, ne şular ýalaky? Hemmelere köp salamlary bar. Hemem ýyzyndan baryp gidilip gelinip dur, oglanlar gerekli ýarak ätiýaşlaryny ertilip dur, kargo bilen hem uradyp durlar. Bu tarapyndan işleýän, edýän oglanlara hemmesine iýleşlerinde, kardeşlerinde ýene öz şahsy adyndan köp sag bolsun aýdýaryn iýleşleriniň adyndan. Başka näme? Başka sosial medialarda şu wagt gündem boldy diýeli, keminäniň ýagdaýy her kimi her hili zatlar çykarýar internetde. Dogrudan, ýalňyşdan, töhmetden umuman aklyňa gelmejek zatlary aýdýarlar, ýazýarlar. Ýazy bersinler, bularyň hemmesine de Merdanyň özü gelenden soňra üýşürip jogabyny berer. Bir de Merdanyň gelmegine garaşýar, kän bir olar bilen diýenleri, goýanlar bilen işimizem ýok. Bir de öz işlerimizi edýäris, biziň işlerimiz uğruna gidip dur. Hemme zatlar öňküsi ýaly Merdanyň bar wagtyndaky ýaly, hatda ondan gowy ýagdaýda etmänes çalyşýarys. Merdanyň ýoklugyny bildirmeli. Umuman bu zatlar pikir etmesinler, ýani bir adam Merdan ortadan ayırsak, bir çete çeksek bu işler durur, ýa-da sapar iklimi ortadan ayırsak bu işler durur, halmyra söýüni päsgelçilik berip ayırsak işler durur. Bu beýle däldir, ýyldaşlar. Bu işler akıl bilen ýörelýän bir zatdyr. Beýnide revolýusiýa, biziň geçirýän revolýusiýamyz, geçirýän reformalarymyz hemmesi beýnide geçirýändir. Biziň maksadymyz halka aýdyňlatmak, sapar aganyň öwran gaýtalap her çykyşlaryna aýdyşýary. Halkymyzy cehaletden gurtarmak, jahillikden çykarmak, ähli bolup geçýän zatlaryň iň dogrusyny analiz edip, gönümen görnüşinde öz pikirlerimiz bilen üstüne goşup halkymyza ýetirmekde şu zat şeýle edilli, ýöne beýle bolmaly diýen ýaly. Gurrunlar bilen elimizden geldigiçe halkymyza bu cehaletiň içerisinden, bu jahilligiň içerisinden çykarmana syňanyşýarys. İşlerimizde de gowy ilerleýäris diýip anamly aýdyp bilerin. Çünki mundan 4 ýyl mundan öňki türkmen halkymyzy bilen şuňky türkmen halkymyzy deňeşdirenimizde dağlar kimi tapawut bardyr. Bunu özüňizem içiňizden duýýansyňyz, 4 ýyl mundan öňki edýän pikirleriňiz, düşünjeleriňiz bilen şuňky edýän düşünjeleriňiz duýgundan ütdeşikdir. Eýem öňki syýasata goşulamak, men bu zatlar bilen işim ýok diýenler hem syýasatyň nämedigini bilendirler. Men syýasata goşulmasam hem syýasatyň içinde dogulup syýasat bilenim ölüp gidýärin diýilen düşünje gelendirler. Çünki sen isteseň istemesen hemmämiz bir syýasatyň içerisinde. Sen şo palçykly köçede ýaşaýanam bolsaň, şo da bir syýasatdyr. Bir syýasatyň netijesinde sen şo ýerde ýaşaýansyň. Sen syýasata goşulmasaň, sençe ýoklar öz syýasatlar bilen seni raýat ederler. Hakykatdan raýat etdirlik şu an. Şular ýaly kardeşler, kemine ýok diýip bu milli halat ediş hereketi keminäniň bir ad wagtlyk içeri alınmasından milli halat ediş hereketi
dururlar diýilip, päsgelçilik berler diýilip pikir etmesinler. Bu zatlar beýle ýörenok, bu zatlar akyl bilen hereket edilýändir. Hemme zat beýnidedir, adamlaryň aklyndadyr. Bundan sonra da işlerimizde dowam edýäris. Ýurtdaşlarymyz bolan bir etjek haýyşym bar. Ştaýda Türkmenistanyň içinde son günlerde gatkankan maglumatlar bolýar. Yetirip durun bizim HSM habar kanallarymyza yetirin. Bu zatlar sizin üçündür, sizin özüňizde peýdalydyr. Hany ýöňler diýätler, ay beýirler çykyp bu halky halas etmedimkä, kömek etmedimkä diýip şu diýen beýirleriniz çykdy. Hatta bir kanalymız bar, öz halkyň kanaly bardyr. Halkyň habar ýetirmäge mümkinçiligi bolan habar kanaly bardyr. Bu Türkmeniň taryhynda, bizim taryhymyzda 1000 ýyllardan bäri ilkinji gerek döredilen Türkmen halkynyň özüniň şahsy kanalydyr. Bunu şeýle bilin ýurtdaşlar. Şoň üçin habarlaryňyzy, ýurduň içindäki problemalaryňyzy, size edilýän basyşlary hiç çekinmeden, dolu faktlar bilen, günleri, tarihleri bilen, sagady bilen, atlary, familiýasy, ýeri bilen bilelikde ýetirip durun. Bu iş hemmämiz bilelikde eden wagtymyz tam yerine düşer we öz başdaklyk, öz erklilik, garaşsyzlyk diýär, garaşsyzlygy elmedama halkalyandyr. Çünkü garaşsyzlyk bir döwlete gerek gelir, garaşsyzlyk halka gerekdir. Çünkü içerisinde halk ýaşaýany üçin halk garaşsyz bolmalydyr. Halk karar bermelidir hemme zada, öz hakynda da. Onun için özümüzü bu söwüşde ýypratmalyn, özümüzü ejizletmälin, bizi yıkmak isteýänleri, bizi basmak isteýänleri de sert görnüşde jogap bermäni başaralyn. Hiç zatdan gorkmaň, çekinmäň. Indi söwüş açyk-açyk başlady. Özüňiz görýänsiňiz iki tarapdan. Açyk-açyk öz maksatlaryny, pikirlerini hemme etmek isteýän zatlaryny bildirip durandyrlar halka garşy. Bu zatları özüňiz seyredersiňiz, görersiňiz, medialar şu anda gaýnap joşýa diýeli. Ondan hem illeşler yine de bir gerek merdan hakynda alady diýenliňiz üçin, soraýanlygyňyz üçin, gyzyklanma bildirýänliňiz üçin öz adymdan hem de kardeşlerimin adymdan hemmäňize köp sag bolsun aýdýarym. Sag bolun.